Bugünkü postumuz aýratyn zenanlarymyz üçin, gelin-gyzlarymyz üçin. Bir wagt şeýle bir oglan ýaşap geçipdir. Bu oglanyň ennamyna togun ýelegi çykypdyr. Togun ýelegi. Ondan meni ýolup aýyrjak bolsa, agyrsa janyny alyp barýar diýe nämetçegini de bilenok, şu egin başy bilen girläbirek gezjek bolupdyr da, madar etjek bolupdyr da. Bilam halis bolman, ahir şu döwürde bir öwliýa ulama adamlaryň biriniň, alim adamlaryň biriniň ýanyna barypdyr. Ey ustad, şuňal ýagdaý boldy, näme etsem kan diýip menden maslahat sorapdyr. Ondan bu ustad adamam şey diýip oturypdyrdy, ýan koluna aýdypdyr. Maň iň ýeňil derdi, iň ýeňil dermany, iň haramzady diýipdir da. Yerin üstünde iň haramzat näme bolsa, şo zady gitdi, bir lukma iýmäken döküler diýipdir da. Ondan biýen bolýar diýip gidipdirdi, bir ýerde bir haram zat bolsa gözläp tapyp, dadyp iýip görüpdir da, döküler öýdüp umyd edip. Bir de halis bolmandyr, halis bolanak diýenni, has ennamyna da örüp gidip barýan bolarly, egin başy bilen hem girleýän bolmaly. Indi halis çykalga tapman, ýanyna bir azyk suwluk alypdyr da, özüni çöle tutdurypdyr da. Indi şo çölde näme bolsa, bolsun şo ýerde bolar, ýaşaryn, öleryn diýen umyt bilen çöle tutdurypdyr da. Ondan muň bir gün iki gün geçýär, ýanyna azyk suwlugam gutarýar. Ondan ay näme bolsa bolsun, näme bolsa bolanyny görersiýip, şo çöl bile gidip barýan bolarlar. Indi 2 gün bolupdyr, ýanyna azyk suwlugam gutarypdyr. Halisini en kamygy diýip ýörep barýan bolmalylar. Ondan çöl gutarypdyrdy, bir owaň üstünden barypdyr. Ondan owaň üstünden barsa, bir garajykda bir zenan adam tamdyra nan ýapypdyr diýe. Ondan täze nanyň ýytyna özüňiz bilýäňiz, Allah gorra gidiýe, 2 günden berem aç ýörek gelýän adam halis surny goýup, ýanky zenan adamyň ýanyna baryp, "Ey dogan, şo bişirip duran nanyňdan bir döwümjik beräýdi, ýaýyna" diýipdir. Ondan bir zenan adamym aldygan diýip bir tegele şey diýip uzadypdyr. Mundan ýanky oglan şey diýip ýanky nandan döwüp alyp, bismillah diýip agdyna salyp, dişlediň patr bar ýelegi döküldi diýdi. Ondan şo ýanky agdyna kyn çeýnäp ýuwdypdyrdy, beýleki nany eline gasyp alyp, algapdyr helki alim adamyň üstüne. Algap gelip ýanky ustaddan sorapdyr, "Ey ustad" diýipdir. "Bir ýerde bir haram zat bolsa iýdim" diýipdir da, "Şu adamyň pokuny içen" diýipdir da, "Şu bir haram bolaýmazmy kan" diýip bolýan, dökülmändir da. Iň soňunda maňa seret çörek iýdim men döküldi diýipdir da. Ýanky. Ýanky alim adam "Han şo iýen nanyň eber berik" diýipdir. Alyp şey diýip aýatynyň üstüne goýup, gasypdyr bolýan ýanky çörekden gan bile eriň dökülipdir. Ozan ýanky ustad aýdypdyr, "Ey ogul" diýipdir. "Dünýede" diýipdir da, "şu ýeriň üstüne" diýipdir da. "Bir binamaz zenanyň elinden iýlen ýaly haramzady başga ýerden gözlemegin" diýipdir. Umuman bu aýdyljak bolýan gurrun näme? Zenan adamyň arasalygy, takwalygy, dinarlygy, hudaýxonlygy erkek adamdan has ýokarda bolarly. Çünki bir ýerde beriljek bolýan maslahat näme? Barşy zat bolmandyr da, ýöne bir adamlara akyl wurrun bolsun diýip aýdylanda bolsa bir ullakan akyl wurrun da. Bir ýerde düşündiriljek bolýan zat bu bolan wakamy, bolmadyk wakamy bize esasy gyzyklandyrýan ýeri bizi gurrun esasy manysy gyzykly. Bärde näme diýiljek bolýan? Zenan adamyň arasalygy erkek adamdan has ýokarda bolarly. Çünki ýene bir riwayatda gelýän näme diýe? Bir peýgamberliň biriniň ýanyna gelipdir, bir 6-7 sana ýaly adam. Ey peýgamber, näme üçin erkek adamlara 3-4 sana ýal saklamak bolýar da, aýallara 3-4 sana är saklamak bolanok diýipdirler da.
Onun Peygamber yanka cevap berip bilmän pikire çümüyüp oturup durdu. Yanka denanlara aydypdyr. Siz gidin de ertir geleýin, men sizin jogabynızı ertir bereýin diýipdir. Umuman edil şowat jogap tapmandyr şowurluğu. Ondan bularym gidipdir, bolýa bir ertir gelersipdir da gaýdypdyrlar. Peygamber şogun şogice hiç il yatmandyr. Umuman yanka peltel çarafy sönmändir. O zaman gıydı kakasın sıyınlap oturupdur. Şo zenanın bir gerekkel, bir kıyın soru berenliği hakkında pikirlenipdir de. Ertesirden turlayıp bir sağaman ördün mü diýlenne, yankı gıydı kakasının yanına varıpdır. Kaka uzak giyce çaran sönmedi olin, dünkü zenanlar senden näme soradı diýipdir da. Inni Peygamber gıydı da bundan amna sak çıkmalı, babar işaret görkedi da. Ondan Peygamber'e aýdypdyr, "Ay gıydım, sen işiň däl, goşulmamyňa" diýipdir da. Olam "Ýok, aýt näme diýdi şolar" diýipdir. Ondan Peygamber'e aýdypdyr, "Ay gıydım, olara şunu ýalda sorady" diýip, ýanky bolanlary bolşýar edip aýdypdyr. Ondan ýanky Peygamber'iň gıydy aýdypdyr, "Kaka şolar ertir gelse, o jaýda gıydymma, şoň ýanyna baryn, jogabyňyz şo berýär" diýip aýt şolara diýipdir. Olam bolýa gıydym diýip galypdyr. Indi be zenan adamlar ýene gelipdirler. O zaman Peygamber aýdypdyr, "Siz bu soragyňyzy bu gapda men gıydymmadyr, şoň ýanyna baryn, şo berer jogabyňyz" diýipdir. O zaman bularam bolýa diýip ýanky gıydynyň ýanyna baryp otursalar, ýanky Peygamberiň gıydy, ýanky gelinlere, ýanky zenanlara bir käse uzadyp durdy. Her ýeňiz öz süýdüňizden 3-4 damja şu käse sagyň diýipdir. Oňa bularam sagypdyrlar, ýanky ýygyna beripdirler käseni. Peygamberiň gıydam käseni alyp şey diýip seredipdir de, "Innem her ýeňiz öz süýdüňizi saýlap alyň şundan" diýipdir. Ondan bir zenanyň hemmeti "Ha bolly, jogabymyz allyk" diýip turup gidipdirler. Bu gurrun asl lugat manasy näme diýe? Bir aýala, bir erkek adamyň 4-5 tane aýaly bolsa diýe. Şolardan bolan çağan ählisiniň kakasy şol adam diýe. Şolar şoňa kaka diýip bilýär diýe. Ýöne bir zenanyň 3-4 tane aýary bolsa diýe, ondan bir çağa bolsa, bu çağa olan haýtyna kaka diýmelliýe. Umuman bir ýerde düşündiriljek bolmaýan zat näme? Aýal adam özüni berk bolmaly, gaýym bolmaly, arassa bolmaly, hudaýlykda, takwalykda, umuman arassalykda erkek adamdan has arassa bolmaly bolarly. Çünki men aýtjak bolýan adyma eýýäm düşünensiňiz, son kuwatlar görýäňiz umuman hemme zat, hem köp ýerde gelin gyzlar öz kontrollaryny gaty getirdiler de. Şoň üçin nähili özüňizi arassa saklaň. Gow saklan. Bir bäý bunaý diýdiräjek zat bolsa geýmejek bolun, dakynmajak bolun. Şo zady bir özüňiz dakynaysaňyz hem, geýäýseňiz hem öz ýan ýollaşyňyzyň, öz äriňiziň öňünde şoňa owadan görünjek bolun. Şoň bir derdine derman boljak bolun. Umuman siziň wezipeňiz näme? Bir kudsi kelamda aýdýada näme diýe? "İň çalt ýalkanyp jennete girjek zenan adamdyr" diýe. Çünki bilen nähil ýol bilen oňa bir soraw beriljek diýe, äriňe gowy seretdiňmi diýip. Umuman öz tabiinligindäki erkek adamlara, oglan doganyňa, oglan jigiňe, kakaňa, äriňe gowy seretdiňmi? Ine soraw boljak diýe de. Şu sorawdan dolu we dogry ýagdaýda geçip bilen bir 5 wagt namazly, takwa bir musulman denan ilkinji jennete girjeklerdendir diýe. Aýtjak bolýan adyma dogry düşünensiňiz diýip men umyd edýän. Umuman zenanlar, gyzlar, gelinler, son kuwatlar has ütgeýäňiz we beter gödük düzgün bolmalara kän ýol berýäňizde özüňize berk bolun. Bu üst açyk yalan şey näme sen edip ýörmeli ýaly bolup görmeýändir şu wagt. Şunu berk belläňde. Bugün bolmasa-da ertir Ýakup Peygamberiň aýdyşyna görä näme diýe? Her bir diýer zat ölümi hukman görjekdir diýe. Ölüm her kimiň datjak bir hakykatydyr diýe. Bugün bolmasa-da ertir
gabır gapysyny hükman kakmalysyňyz. Şoň üçin özüňize berk bolun, özüňize berk bolun, özüňize berk bolun. 5 günlük dünýäň bir owadanlygyna, gözelligine, rahatlygyna, myň bir arassalygyna allanyp özüňizi her gapdala urmakçy bolmaň. Düşündirendir diýip umyd edýän janyňyz sag bolsun. Gelinler, sizin şey dip birleşmede olur yani. Sen gelin muydun? Tuğalım. O istemektikten. Ben sarma. Aynen öyle. Bak sen isklen çalışayım bunu. İzine sanattı. Nerede havadi soru var mı? Haberini. Alo, Jagome. Geldim. Bugün takımdan. Hawa geldim. Ece, ohla dinlikde kömelekli kartoşka var eken şon isen bolýarmy? Yok dedim onu aýlananlar. Onu imon kalkan ya. Ha, kaptanla bir türlü tesak koydum. Şonu ýaýdy mı? Bolýar. Yok, işte oturuyorum ben.